Yslamyň şowky, Yslamyň alaka we ragbaty we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň yşk-u muhabbeti bizleriň kalplarymyzda peýda bolup, dini Yslamga amal etmeklik, hyzmat etmeklik, Allah Tagalaga bendelik etmeklik bizlerge aňsat bolmaly, asan bolmaly. Şol jähetden bizlerge muhim şul ki, hususan, hususan juma gününde namazy jumaga wagtyrakdan hazyr bolup, taryhy yslam we syrety Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ders u sabaklaryny diňlesek we umuman resanalar telefon we başga wesaýytlar bilen her ol tablyglar, waaz-u-nesihatlar we syraty yslam, taryhy yslam, syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sabt bolýar. Olardan istifade etsek, olary eşitsek, belki karubarlarymyzyň wagtynda hem bizler elimiz işde bolsa hem baýat gulaklarymyz şul taryhy islam we syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklikde bolsa, ta ki bar-bar eşitmeklik bilen kalplarda ihlas we muhabbet we aza we endamlarda amal we bil ahyra dünýä we ahyretde kamýaplyk bizlerge nasyp bolar ýanak Allah taala muwaffak etsin hemmelerimizi amin diýiň bu awazy bilen. Aziz eşitgüçi muhlis mutedeyyin musulman braderler Öňki mejlisde huzurlaryňyzda Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawat üçin Din Yslamga tarap kowmy, milleti dawat bermeklik üçin Taifa eden safarlaryny muhtasaran huzurlaryňyzda beýan edipdik we şol mükemmel bolman galypdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Taif diýen şähere gelip, Onuň üç ketde serdarlaryna duşdy. Amma üçüsi hem Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we Islamyň sersaht duşmanydy. Bularyň üçüsi hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge jogaby menfi berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüreklerini agyrtdylar. Bil-ahyra bular ijaza bermediler ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge dawat-y umumy berse, şäherlerde, köçelerde, bazarlarda dawat berseler muňa hem ijaza bermediler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bagaýry ijaza wagty ki bulara bir dereje habar berenden soň özleri dawaty alaniýe şuru etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dawaty alaniýe şuru edenden soň, Taifyň serdarlary we moýsefitleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Taifdan çykarmaklyk üçin bibaş gödeklerge komanda berdiler ki, bulary daşlap, kesekläp, urup, Şäherden çykaryp goýberiň, ýene bular bizleri we bizleriň ýaşuly ýaşkiçilerimizi ata-babamyzyň ýolundan gaýtaryp, bir galat dine tarap, ýola tarap alyp gitmesin diýip, bular şul ferman-u kumandany ýaş gödeklerge we biakyl oglanlarga berdiler. Bil-ahyra, bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we olaryň jannisar we fidakar hyzmatgarlary, gulamlary Hazreti Zeýd ibn Haritha razyýallahu taala anhu bul ikisini daşlamaklyk üçin orta aldylar. Kafirleriň bibaş gödekleri, jowanlary eteklerini daş we kesege dolduryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhunyň üstüne bular atmana we urmana başladylar. Bil ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Zeýd ibn Harise bilen akyp neşinlik etdiler. Bular wapas gaýtmaly boldular. Amma wapas gaýtsa hem goýman yzyndan daşlamanyny we keseklemäni şuru etdiler. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulamy Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhu bular şunça pygamberlerimizi ýahşy görýärdiler ki, kaýsy tarapdan daş gelse, şo tarapa özüni ruhlaýardylar. Ta ki Pygamber sallallahu aleýhi we selleme degmän, maňa degsin, men zahmy bolaýyn, meniň bedenim zahmy bolsun, amma Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemge bularyň daşy degmesin diýip, kaýsy tarapdan daş gelse, şo tarapa özüni tutýardylar. Daşy elleri bilen, ýeňseleri bilen, kelleleri bilen gaýtarýardy. We kafirlere hitap edip aýtýardy ki, Eý jawanlar, eý gödekler, Allahdan gorkuň, Allahy Mutaalyň pygamberini daşlamaňlar ki sizleriň üstüňize Hudaý Taalanyň musybatu gahru gazaby ýagar. Halak bolarsyňyz, taba bolarsyňyz. Habaryňyz barmy kime daş atýarsyňyz sizler? Sizleriň daşlaýan neferiňiz Allahnyň pygamberi bolýar barhak pygamberi. Onuň delilleri, şahitleri we mujizeleri bar. Sizler Hudadan gorkuň. Hudanyň gahru gazabyndan gorkuň, Allanyň Resulyny daşlamaň diýip bular agyzlary bilen hem bulary gaýtarýardy we el u agzalary bilen hem olaryň atýan daşlaryny gaýtarýardylar. Bil-ahyra daş çar tarapdan gelmäne başlady. Hazreti Zeýd ibn Harise ýekesi kaýsy tarapy gaýtarsyn? Hazreti Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhunyň özleri hem zahmy boldy. Kelleleri ýaryldy. Maňlaýlary, çekgeleri, endamlary zahmy boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hem mübarek endamlary gana bulaşdy. Zahmy boldy. Bil-ahyra Bir ýer zahmy däl, iki ýer däl, üç ýer däl, belki endamyň kança-ha ýerlerinden daşlar degip, zahmy edip, ganlar syrygyp, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek keluşlary gana doldy. Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň injiklerinden gan syrykýardy. Hazreti Zeýd ibn Harysa Öz endamynyň zahmysyna pikir eden ýokdy. Öz ganlaryna pikir eden ýokdy. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek ganlarynyň akanyny görüp bular aglaýardylar. Ýa Resulallah, bul kowumlar siziň gadyryňyzy bilmediler. Bular sizi tanymadylar. Bular siz bilen muarrifi bolmadylar. Siz Allahnyň barhak pygamberi bolýarsyňyz, amma gadryňyzy bilmediler diýip aglaýardylar we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň endamynyň ganlaryny syrýardy. Pygamberlerimiz däbinip ýykylsalar ýaňdan turuzýardylar. Bil ahyra şul teklifler bilen, şul zahymlar bilen we şul musybatlar bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Taifden çykdylar. We Taifden çykandan soň Utba bin Rabi'a we Şeýbe bin Rabi'a diýen Mekgäniň iki sany serdary bardy. Onuň şol Taifden çykan ýerde, şäherden çykan ýerde bir ketdeken bagy bardy, şo ýerden birazrak ýer alandy, bag gurşandy bir ýoluň üstündeti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, bular-ha yzy ýazyp aljak däl, kesekläp, daşlap gelip otyrlar. Şul baga gireli, şaýat ki şul baga girsek, bizler bularyň zulmundan Allahtanyň özi nejat berse diýip, Zeýd ibn Harysa bilen ikisi şol bagyň işiginden girdiler. We bagyň işiginden girenden soň, Ol bedbagt jewanlaryň özi ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi kança-ha mitirden bäri kesekläp gelip otyrdylar. Bular bul baga girmeklige jürat etmediler. Näme üçin ki, ol Mekgäniň iki sany ketde serdarynyň bagydy. Şol jähetden bular wapas yzyna gaýtdylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Zeýd ibn Harysa bilen ikisi bul baga girip, Bagyň içinde bir daragtyň saýasyna baryp şo ýerde daragta söýenip pygamberlerimiz oturdylar. We öz endamlaryna garap gördüler we öz gulamynyň, hadymynyň endamlaryna garap gördüler, ikisi hem gyzyl gana boýalan. Bedenleriniň ekser ýerleri zahmy bolan. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol bagyň daragtynyň saýasynda oturyp Allah Taalaga şikaýat, Allah Taalanyň huzurynda öz üstüne gelen müşkülatlardan, musybatlardan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz şikaýat edip, bular Allah Taalaga öz arzyny piş edip munajat etdiler. We şu rakam bir taryhy munajat etdiler ki, Allah Taalanyň rahmeti joşa geldi we kyýamataça geljek ummatlaryna bul bir sabak we ibret bolup galdy. Indi mutawajjih bolan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah tebarek we taalaga näme diýip munajat etdi? Allahumma ileýke eşku zu'fa kuwwati we qillete hilati. Allahumma Eý bary Hudaýa, ileýke eşku, Saňa şikaýat etýärin, Saňa men öz hajatymy piş etýärin. Senden başga meniň hiç bir ýar-u medetgarym ýok. Senden başga meniň hiç bir hamy we difagerim ýok. Senden başga meniň hiç bir kömekçi we hiç bir maňa hemkarlyk etgüçi ýok. Ileýke eşku, Saňa şikaýat etýän eý Perwerdigara, zofa kuwwati, öz kuwwatymyň kemliginden, we kyllete hileti, we öz hilämiň, öz tedbirimiň azlygyndan, we hawani alennas, We özümiň har bolmaklygymdan merdimlerge, ýagny merdimleriň ýanynda seniň dawat-u tabligyňy piş etmeklikde, seniň Kuranyňy neşr-u işaat etmeklikde kança muşkulatlar, harlyk, zillet iki geldi, şul barada saňa öz arzymy piş etgin Hudaýa diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dua etdiler. Ýa Erhamer Rahimin! Eý tamamy rahmetgüçilerden göre ökderäk rahmetgüçi! Ente Rabbul mustazafin! Bikesu köýleriň, zaifleriň, natawanlaryň Rabby sen! Onuň Perwerdigary, Hamy we Medetgary sen! Men bir mustazaf, ajiz zaif bendäň men. Maňa bu ýerde hiç bir kömekçi, hamy we medetgar ýok. Molla saýyp alty sözem jaý beriň. Satdan gelen jazakum. Ente Rabbul mustazafin. Perwerdigara, sen zaif we biçaralaryň Perwerdigary sen. Ila men tekiluni, Sen meni kime teslim etýärsiň, Hudaýa? Sen meni kime teslim etýärsiň, kime tabşyrýarsyň? Ila aduwwin ba'idin ýetejehhamuni, Ol uzak, bigana duşmanlarga ki, olar maňa azar berýärler, olar maňa ýüzüni turşaýtýarlar, olar maňa gahar-u-gazap bilen garaýarlar. Am ila sadikin karibin mellektehu emri, Ýa meni bir ýakyn dosta tabşyrýomyň ki, malik aýlandyrsaň sen şoňa meniň emrimi. In lem tekun gazbanan aleýýe fela ubali, Perwerdigara, eger sen maňa kahru gazap etmeseň, eger sen menden naraz bolmasaň, meniň bul gören tekliflerimden hiç perwam ýok diýdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. Men bul bolan zahmylardan, bul akan ganlardan, bul gören teklif-u zahmetlerden, bul musafyrçylygymdan we bul harlyg-u zilleti ki meniň üstüme geldi, eger sen menden naraz bolmasaň, sen menden hoş bolar ýanak bolsaň, bul tekliflerden meniň hiç perwam ýok, Perwerdigara diýdiler, Subhanallah diýen bu awazy bilen. Gaýra enne afiýeteke awsau li. Ha megerinki seniň magfyratyň, seniň hoşlugyň, seniň razy bolmaklygyň, munuň özi maňa wesirakdyr hemme müşgillerden görä, tamamy müşgilleri berdaşt ederin, tamamy müşgilleri berdaşt etmeklik maňa aňsat bolar. Ha, meger inki sen maňa gaharu gazaplansaň, onda munuň özi maňa has kyn bolardy. Wagtyky sen meni magfyrat etseň we sen menden razy we hoş bolsaň, bul müşkülleriň hemmesi maňa aňsatdyr diýdi. A'uzu bi nuri wejhikellezî eşrekat lehu'z-zulumat. Perwerdigara, pena talap etýän men Seniň Zatyňyň nurundan, Allezî ol nury ki eşrekat lehu, ýagtyldy şonuň bilen, az-zulumatu tamam garaňkylyklar, we saluha aleýhi emrud-dunýa wal-ahyra, we islah boldy, gurşaldy, Seniň Zatyňyň nurunyň wasytasy bilen dünýä we ahyratyň işleriniň hemmesi, Min an Min an tunazzila bi gazabuka Min an tanzila bi gazabuka Men pena talap etýän seniň zatyňyň nurundan, seniň gazabyňyň nazyl boluşlygyndan meniň üstüme. Aw ýahilla bi sahatuka Ýa meniň üstüme nazyl boluşlykdan seniň narazlygyň. Wa lekal utba Perwerdigara meniň mynajatym, meniň şikaýatym, meniň arzym hemmesi has saňadyr we meniň bul gören teklif-u muşakgatlarym has seniň üçindir hatda tarza taýynki sen razy bolynçaň men saňa mynajat ederin, uzurhalyk ederin, teklif-u zahmetlerini berdaşt ederin. Ve la hawle ve la kuvvete illa bika. La hawla, ýokdur hiç bir musybatlardan, muşkulatlardan gaýtarguçy, pena berguçy. Ve la kuvvete, we ýokdur hiç bir ýagşylyklarga, ybadatlarga, hyzmaty dinlerge kuwwat berguçy illa bika, meger has sensiň diýip subhanallah diýen bu owazy beren. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul duany etdiler. Bagyň saýasynda oturyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul duany okyndan soň, bul dua Mişkaty Nubuwwatdan çykýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kalplaryndan joşup we gaýnap çykýardy, subhanallah diýen bu owazy bilen. Bir tarapdan gözüň ýaşy, Bir tarapdan zahmylar, bir tarapdan keluşyň dolan gany, bir tarapdan musafyrçylyk, bir tarapdan bul kafyrlaryň eden zulumlary, çar tarapdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mazlumyýet üstüne mazlumyýetlik, biçarelik üstüne biçarelik we teklif üstüne teklif, onuň yzy hem aglap bul duany etdiler, Allah Taalanyň arşy lerza geldi we rahmeti joşa geldi, subhanallah diýen bu awazy bilen. Belent owazdan aýdyň Subhanallah. Allah Taalanyň rahmeti joşa gelse, Allah Taala öz dostlaryna, duşmanlarynyň hem ýüreklerini eridip, olardan hem kar alýar Subhanallah diýen bu owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul gulamy Zeyd ibn Harysadan ikisi daragtyň saýasynda oturyp, Bular muruljyp bul duany etmäne başlady. Allahtalyň rahmeti joşa gelip, o ýerde kafyrlaryň iki ketde serdary ki Utba binni Rabi'a, Şeýbe binni Rabi'a, olar menjäniň çeparketiň üstünde, daragtyň goýy saýasynda, howuzyň gapdalynda, öňünde miweler we gulamlar hyzmatgarlary dur, bular naz-u-nimetde otyrtylar we bularyň gulagyna Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sesi bardy. Bular mutewejji bolup garadylar, görse şol Mekgedäki Muhammet sallallahu aleýhi we sellem endamlarynyň ganyny gördi, gözüniň ýaşyny gördi we munuň etýon dualaryny gördi, bazam beddua eden ýokdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul halatlaryndan, bul dualaryndan we bul ahlaklaryndan mutaassir boldy. Olaryň ýüregine bir rähm dahyl boldy. Addas diýen bir gulamy bardy. Bul gulamyna kygyryp aýtdy ki, Bar şol iki musafyrga şul üzümleriň bişen-bişenlerinden bir tabak ýuwup eltip berginiň, taýy ki iýdirmän gaýtmagynyň diýdi Subhanallah diýen bir owazy belent. Wa bir tarapdan pikir etdi ki, nämeden bolsa öz kowmum bolýar, öz wetendarym bolýar, öz garyndaşym bolýar. Gerçi Mekgede pillana-ha muhalyfdy, o ýerde pillana-ha dawatyny kabul eden ýokdy, o ýerde pilla-ha özi hem zulum etýärdi. Amma pygamberlerimiziň musafyrlygy, pygamberlerimiziň eden dualary, ahlaklary munuň kalbyna täsir taşlady. Bul gulamyny özi emr edip iberdi ki, bir tabak üzüm al-da, bargynyň şol iki musafyryň ýanyna we olary üzümden doýuryp, olary hoş edip hal-ahwallaryny sorap gaýtgynyň diýdi. Subhanallah diýip owazy ber. Utba bin Rabi'a we Şeýbe bin Rabi'anyň Gulamlarynyň içinde bir mahsus gulamy ki, Addas diýerdi. Munuň özi Yrakyň Musil diýen welaýatynyň Ninwa diýen uluswallygyndan bolýardy. We bul gulam şu ýerde musafyrdy we Şularyň bagynda ifaý wezipe etýärdi. Bul gulam wagtyky hojaýynlaryndan bul fermany eşidenden soň, we mezhebi hem munuň nasranydy, nasrany mezhepdedi, bul bir tabagy üzümden dolduryp we başga miwelerden dolduryp, muny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna getirip öňüne goýdy. We goýup aýtdy ki, sizler musafir ekeniňiz we hojaýynym şul miweleri iberip goýberdi we sizler şundan iýiň, istifade ediň we men hyzmatyňyzda näme hyzmat bolsa, bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hoşamad etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň şo ýerde çeşmeden el we aýaklaryny ýuwup we Zeýd ibn Harisa el we aýaklaryny ýuwup, bular şu daragtyň saýasynda oturyp, Öňüne goýulan üzümden bularynyň özi imana şuruw etjek billäsinde Bismillahi we ala bereketillah diýip ýaňky miwäni imany şuruw etdi Subhanallah diýen owazy bilen. We bul kelimaty Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdandan soň ýaňky gulamyň özi heýran bolup pygamberlerimiziň ýüzüne garady we aýtdy ki kasam Allahga Kasam Allaga bul şähri Taifda bul kelamy we bul alfazlary istemal etýän adam men halaça görem ýokdum. Siz kim bolýarsyňyz we nirden bolýarsyňyz ki siz taam we miwe iýjek billasynda Allahnyň adyny tutup başladyňyz diýip subhanallah diýen owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Addasyň özünden sorady. Muňa jogap bermänkä, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özünden gaýtaryp sorady ki, sen özüň kaýsy şäherden bolýarsyň? We sen kaýsy mezhep we kaýsy dinde bolýarsyň? Addas aýtdy ki, men Ninwa diýen şäheriň Milletinden, kowumyndan bolýaryn we meniň mezhebim Nasrani, Isaýy mezhepdemen diýdi. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Sen ol şäherden bolýar ekeniň ki, ol şäherde meniň doganym Ýunus ibn Mattanyň özi meniň şekilli zähmet çekip, teklif görüp, dawat berip ötente, sen şol şäherden bolýar ekeniň diýdi. Subhanallah diýen bu owazy bilen. Hezreti Ýunus aleýhissalatu wessalamyň şäheri Ninwa diýen şäherde, bol şol Yrakyň Musil diýen mantykasynda, şo ýerde paýgumber bolup ötente hezreti Ýunus aleýhissalam. Bul gulamyň özi hem şo ýerden gelen eken gulam bolup, mantykasy şo ýerden ekeni. Paýgumberlerimiz aýtdy ki, meniň doganym hezreti Ýunusyň şäherinden bolýar ekeniň diýdi, subhanallah diýen bu owazy bilen. Wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi wesellem Hezreti Ýunus aleýhissalamyň adyny tutandan soň, näme üçin ki bular iftihar etýärdi ki, bizleriň mantykamyzdan, bizleriň gyşlag u karýamyzdan Allah Tagalaň pygomberi Hezreti Ýunus aleýhissalam öten diýip, bular Hezreti Ýunus aleýhissalamyň adyna iftihar etýärdiler. Özüne iftihar etýärdiler. Wagty ki onuň adyny eşidenden soň, pygamberlerimizden sorady ki, Hezreti Ýunus aleýhissalamy siz nädip tanyýarsyňyz diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Hezreti Ýunus aleýhissalamyň özi hem Allah Taalanyň pygamberidi we men hem Allah Taalanyň pygamberi bolýan. Ikimiz dogan bolýarys. Allah Taala onuň wakyalaryny, kyssalaryny maňa öz Kelamy Mukaddesinde Kuranda beýan edip berdi diýdi. Subhanallah diýen bu owazy bilen. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden bu jogaby eşidenden soň Addas diýen gulamyň özi Onuň ýüreginde Hezreti Ýunus aleýhissalama yhlas bardy. Hezreti Ýunus aleýhissalamyň dostlaryna we doganlaryna yhlas bardy. Şol jähtden olaryň atlaryny piş edenden soň, we men hem Allah Tagalaň paýgamberi bolýaryn, Hezreti Ýunus hem Allah Tagalaň paýgamberi bolýar diýenden soň, munuň ýüregine yhlas dahyl bolup, munuň özi owala garap otyrdy, gelip paýgamberlerimiziň aýagyna ýykylyp, paýgamberlerimiziň aýagyndan we ellerinden öpdüler, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Paýgamberlerimiziň aýagyndan we ellerinden öpenden soň, munuň özi belent awazynda aýtdy ki, Eşhedü enneke Abdullahi we Resuluh. Men güwalyk berýärin bişek sen Allahnyň bendesi we paýgamberi bolýarsyň diýip subhanallah diýip awaz. Bir kelime okyp musulman boldy şu ýerde Abbasyň özi. Musulman boldy. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem oňa biraz targyp we teşwik dawat berdiler. We Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem üzüme iýip bolandan soň alyndan tabagy göterip we munuň özi rugsat bolup pes Hojaýynlarynyň ýanyna gaýtdy. Hojaýynlar bagyň ol künjeginde ketdekeni bagty uzakdan görüp durdylar. Ki munuň gürrüň edip oturanyny, amma näme diýenini eşiden ýokdy. We munuň aýagyna ýykylanyny, Pygamberlerimiziň elini we aýaklaryny öpenini o ýerden görüp bir-birine aýdyşýardylar, Muna hama öz dinine ýoluna salady ýany Muhammediň özi diýip. We Wagty ki, Addasyň özi bularyň ýanyna wapas barandan soň Utba we Şeýbanyň özi sorady, Sen näme üçin ol musafyryň el-u aýaklaryndan öpdüň? diýdi. Näme üçin el-u aýaklaryndan öpdüň? diýdi. Addas aýtdy ki, Ol Biziň mantakamyzyň paýgamberi Hazreti Ýunus aleýhissalam öten, şonuň dogany bolýar eken we şonuň şekilli paýgamber bolýar eken, şol jähetden men ehtiram edip onuň el we aýagyndan öpdüm diýdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. Soň bular aýtdylar ki, Eý Addas, Hüşýar bolgunyň, häzir bolgunyň, ýene seni öz diniňden çykaramasyn olar, seniň diniň olaryň dininden göre ýagşyrak diýip, ýaňky serdarlar şö diýdi. Amma Addas bilýärdi we kalby bilýärdi ki, kaýsy din ýagşy, kaýsy din hak we kaýsy din behter. Bilahyra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi bagdan çykyp hereket etdiler. Dem rast edenden soň, We endamlaryna bir aram-u rahat gelenden soň, we bul duany hem Allah tebarek we taalaga edenden soň, bularynyň özi bagdan çykyp hereket etdiler we ýolda bularynyň özi Karnus Saalib diýen mantyka gelipdi. Karnus Saalib diýen mantyka bagdan çykyp bolandan soň, şo ýere gelen bilen Allah taalaň ikilenji nusraty, kömegi bularyň üstüne geldi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bir kömege-ha bagyň içinde geldi ki, bagbanlaryň ýürekleri erip, bularga özleri miwe getirip berdi. Gerçi duşmany bolýardy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň. Mekgede pillasynda bulara zulum etýärdi, bet görýärdi. Amma pygamberlerimiziň dualarynyň eseri ki, olaryň ýürekleri erip, bularga özleri miwe getirip berdi. Hazreti Aýşe radiyallahu taala anha rowaýat etýärler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gün soradym diýip Pygamberlerimizden ýa Resulallah siziň üstüňize Uhud uruşynda Uhud uruşynda gaty muşkulat piş boldy ki dişiňiz döwüldi we siziň mübarek çekgäňiz zahmy boldy we 70 nefer sahabaňyz şehit boldy şondan gaty güni hem kowumlaryňyz tarapdan siziň üstüňize geldimi diýip soradym diýer. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýer, Bele, ondan gaty gün hem meniň üstüme geldi diýip diýer. O ýerde ha 70 nefer sahabam şehit bolsa, 700 nefer janysar meniň daşymda başga hem bardy. Ha, o ýerde ha meniň dişim zahmy boldy we çekgäm zahmy boldy. Amma seniň kowumlaryň diýdi diýer, Taifda Abdyýaleýleň üç perzendi, serdarlarynyň özi meni Taifyň şäherinden kowup çykaryp goýberen pilläsinde şunça daşladylar, şunça daşladylar. O pilläsinde maňa gamgynlygu, perişanlygu, zahmu, täsiriň özi zyýada geldi. Ana o gün bul Uhudyň günündäkiden görä beterräkdi diýdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Näme üçin ki o pilläsinde ýeketim, o pillä musafyrtym, Öpüllän biçaratym, öpüllän meniň bir Allahdan başga hiç bir meniň ýanymda difager we hemkarlarym ýokdy. Ana şol pilläsindäki gören zulmum, gören teklifi muşakgatlarym bul hiç bilen meniň ýadymdan çykmaýar diýip diýer. We soň Pygamberlerimiz aýtdylar ki, wakyany tefsilini beýan etdiler. Soň aýtdylar ki, Karnu Saarib diýen mantyka gelen pillämde bulut güpürdän ýanak bolup, Howada bir güpürdi peýda boldy. Başymy göterip garap görsem bir ketdeken bulduň özi gelip meniň üstüme saýa berip dur eken. We Hazreti Jibril salatu wessalamyň özi hem şol buludyň içinden bularyň özi hem görünip maňa nemudar bolup geldi diýdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. We Hazreti Jibril salatu wessalamyň özi aýtdy ki, Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem diýen bu awazy bilen sallallahu aleyhi we sellem Allah Taala saňa salam aýtýar. We ba'de salam Allah Taala bul kowumlaryň, Taifyň kowumlarynyň eden zulumlaryny, eden zahymlaryny we bularyň bul eden zulumlaryny görüp otyr. Allah Taalanyň özi bilip otyr. Allah Taala meni siziň ýanyňyza Iberdi we meniň bilen bile Melekul Jibal, daglaryň muazzef perişdelerini hem iberdi we bul hem mana meniň gapdalymda bile geldi, size salam aýtýar we sizden difa etmeklik üçin geldik. Näme arzyňyz bolsa bizlerge aýdyň, eger emr etseňiz bizler siziň fermanyňyzda kowumyň hemmesini halak etmeklige teýýar diýdi. Subhanallah diýdi owaz. Hazreti Jibril salatu wessalam şo diýenden soň Melekul Jibal, dagyň perişdesi, dagyň muazzep perişdeleriniň serdary bul hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge salam berdiler. Salam berenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar ki, Eý Muhammed, bawazy belende aýdyň sallallahu aleýhi we sellem, Allah Taala meni siziň ýanyňyza iberdi we Tamamy daglaryň tasarrufy, mes'uly, wezifedarlygy meniň zimmämde diýdi. Şul daglary nirä alyp gonduraýyn diýsem gonduryp bilýän şunça Hudaý Taala maňa kuwwat hem beren diýdi. Gaýsy dagy götereýin diýsem göterip bilýän şu rakam kuwwat Allah Taala maňa beren diýdi. Wa men siziň ýanyňyza şul arz üçin geldim. Kowumlaryňyz size zulm etdi we zulmy hadden aşdy. Allah Tagaladan ijaza diläp geldim, eger siz ijaza berseňiz, iki dagy Akşabeýni birek-birege gapyşdyryp, iki dagyň arasynda bularyň hemmesini ýenjip taşlaýyn diýdi. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Allah Tagalanyň gudraty kamyl. Allah Tagalanyň bir perişdesi daglary göterip ikisini uruşdyryp, dagyň ortasyndaky deresindäki zindelik etýän bendeleri eger zalym bolsa ýenjip taşlaýyn diýse gudraty bar. Iki dagy göterip, ikisini hem bularyň üstüne gapyşdyraýyn we bularyň hemmesini ýenjip taşlaýyn serdarlaryny hem, jowanlaryny hem, aýal we erkeklerini, baý we garyplaryny hemmesini halak edip ýenjip taşlaýyn diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ýok, men tarapdan ijaza däl diýdi, subhanallah diýiň baba. Pygamberlerimiz rahmatan lil aleminti. Pygamberlerimiz aýtdy ki, bular-ha maňa zulm etdiler, jebr etdiler, men tamamy jahanga rahmet bolup geldim, azab-u musybat bolup gelem ýok. Eger bularyň özleri hem iman getirmeseler, bularyň aýanda nesilleri, perzentlerinden musulmanlar peýda bolarlar. Olardan umytlarym bar. Aýanda nesil we nesiller iman getirerler. Şol jähetden men ijaza bermiýoryn. Hanaň abat, bulary halak etmeginiň bir jahan teşekkur diýip olarga ijaza berdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şunça zulm eden zalymlaryň üstüne hem Allah Tagalaň gahru gazaby musybaty gelmeklige Beddua etmediler we ijaza hem bermediler. Bulta aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary, Pygamberlerimiziň mübarek sünnet u tarykalary, Pygamberlerimiziň gören teklif u zahmetleri diniň ýolunda. Baýat ki bizler Pygamberlerimiziň bul taryhnamasyndan sabak alsak, bul syratyndan bizler hem sabak alsak, bizler hem diniň ýolunda her nöw'i muşkulat, musybat, teklif, zahmetler üstümize gelse berdaşt etsek, Ta ki bizler hem Pygamberimizge hakyky ummat bolup, dünýä we ahyretde kamýap bolarmyz ýanak. Allah Taala muwaffak etsin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Muhlislerden bir mustahyk garyp biraderimiz gelen aziz kowumlar hemmeleriňizden haýyş etýän bularyň bir müşgilleri Tapar eken Allah Tagalaň özi raf etsin oňa dua hem ediň. Oba haýyr inşallah. Alla kudrat hemmeleriňizi kömek we hyzmat hem edip goýlarynda.